Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi günde sen, kötü günde sen, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. Gönlünü gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Gönlünü gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi günde sen, kötü günde sen, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. Gönlünü gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. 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 Teşekkürler sevdiğim. Kanımda şol mermerden aktır dişin, börektim kanımda şol mermerden aktır dişin. Almadan ak yanakların hol meni mecnun eyledi. Almadan ak yanakların hol
adamlara aklı cemiden savrdıklan garaşlyna ajaýp purdotmadan gelip getdiğine de taýlanjy wagtyny şol bu toýlanýany da ura toýmadan biri-biri manatyp odan ýaşlary öldürmüşlaryň ýa kaçmy dalak iň bir ajaýp şahatlyklly gaýtalamajak wagt purdotany geçirmek üçin biziň aramyzda gelerler. Sizden etjek kaýstym gelin yerimizden turup sapaklar bilen bagşymyzyň ajaýp aýdym saatlar bilen tanklar bilen uly hormat bilen ýagşy arzuwlarymyzy ýagşy dilegelimiz bilen biri-biri manatyp odan ýaşlarymyzy garşy alalyň berekellah. Toýlaryňy toýulaşdyna toýlaryňy gutly boldyny. Serediňe goşa ay gelýär, serediňe goşa gün gelýär. Bugünkü toý günümizde odan ýaşlarymyz gelýärdi. Assawadyk ekin ýörep, görelleri haýran edip, saat tarawy alkym taçyp, toýmydan ýataty gahrymanlary ýöz orlaryna geçerler. Uly hormat bilen, şahatlyk şowgun bilen, ajaýp aýdym sazlar bilen, tanklar çapaklar bilen ýagşy arzuwlarymyzy ýagşy dilegelimiz bilen geliňe odan ýaşlarymyzy munasyp garşy alyň. Şular ýaly toýlar toýlamak akly jäňiň asly halal döwletli boljaklaryny ýetip etdi. Goý siziň döwletli boljaklaryňyzda toýlaryňy toýulaşdyna toýlaryňy dowamy boldyny. Berekellah. Yarımın barlığına her gün şükür edýän. Sen bolmasaň ölgäne süýerdim men pikir edýän. Ya aşyk bolurdym, ya tapyp bilerdim, başgasyny hiç bilmän. Şadyýar gülerdim, batym sen diýerdim, senden özgädimen. Yarım var edip söýmeli, gözlerim awy kaşy sürmeli. Oňa men dünýä malym bermeli, batym diýmeli. Yarım var edip söýmeli, gözlerim awy kaşy sürmeli.
Ine şerde ilki bilen odan ýaşlarymyza hormat goýup olar örtürüp tans edip garşalan mehmanlarymyza toýlaryň adyny köp sag bolsun aýdýas. Tansaýna mehmanlarymyza sizem sag bolun, elleriniňiz aýaklaryňyza güller bitsin, bagşymyz sizem köp sag bolun, owazyňy diňe belenteneňden sanam. Bir karar ýurdumna göwnüm joş bolsun, diňeňe bolsun, batlyk adamlar toy bayramyna hemme göwnü hoş bolsun, toýlaryňyz gutly bolsun, adamlar gadamlaryňyz batly bolsun adamlar. Assalamu alaykum. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bagtyar adamlary şeýlemine şuňky saatlikly şuňky dawalaryňyzda döwletli ojakdyldan tölenýän owadan ýaşarynyň bagy toýuny utlap dastan akynyň gelen gadyrly mehmanlarymyz. Merhan adamlar ne bugüne bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan paragatçylyk we ynançmaň watandylygyna Gahrman arkadaşymyzyň saýasyna diýarymyzyň Daşwy welaýatynyň sabarmyna Türkmenbaşy etrawynyň iň ajaýyp geňeşlikleriň biri bolan Yeňiş geňeşliginiň ähli ilaty, ähli ýaşaýjylar, ähli tarapyndan seýrenilýän ul hormata münasip asyl agymyz bilen artykul gelenjemiziň Agdeýer döwletli ojagyna uly şatlyk, uly toý uldabara. Bugün mehman ýene-de özleriniň edip berdendi ýigitimiz Şanadary maksat muradyny ýetirip özüniň gögün söýünýärni berip ýakyny adyny dosiýalaryny goňşy bolan aýrandaşlaryny hormat goýup olaryň şanyna bereketli toý tasany giňden ýazyp edip berdendiriň bagy toýun toýlap oturlar. Şol ýalyk toýlar toýlamak ýagyna gyýyt çykaryp öýüňizde kesebe sürmek akly jaňydan etibetini goýuşydyň asly halal döwletli ojaklaryňyzda toýlaryňyz toýlarsyna toýlaryňyz dowamly bolsun. Toýlanýany döwrap toýmasyňa biri-biri münasip owadan ýaşlary Şanadar siziň bagy toýuňyzy ýagny bu gözeliň içinden saýlap seçip alan teoriýalaryň bilen tutýan bagy toýuňy menem öz adymdan estrada ýyldızymyza Döwran Nuriýewiň Aýdym Sawtaparynyň adyndan Ustad kameraçymyzyň Nazarberdaganyň ähli toplumynyň adyndan selemine şu ajaýyp gözeli topalatlygyny Guran ýigitliň adyny gutlamak isleýän toýuňyz gutly bolsun, size berk jan saglyk uzak ömür ýetirip bagtardy diýip öýüňizde Hudaýymdyň agdyby hökümdirtini aňarty bir ýyla galyp galmanam şu agdyby döwletli ojakda Gyýydy bolsun, ogul bolsun, tapawut ýok, rejisk bäbetjiň ajaýyp seýsňlansana. Ýene bir gadak toýuňyz gutly bolsun. Edil mehmanlar gelingini wagşyňky ýaşlarymyzyň bagy toýuny gutlap bermek üçin hem de olara ak dolar arzulap bermek üçin ine toýmyza gelen köp sal mehmanlarymyza hoş geldiňiz sözüni aýdyp bermek üçin ul hormat bilen toýmyzyň başynda ajaýyp toý sahnamyzy Yeňiş Daýhan Birleşiginiň başlygy toýlagamyza hormat bilen söz bereliň hem de ilkinji ajaýyp arzulamyzy toýlaga sizden esmek makul gördük. Mümkin bolsa toy mikrofonuna gelmeňizi haýyş edýän. Başly. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Ene şuň hemmemde ma'lum bolýaly. Kerim agalaň ojagyny ulakon, toy ulakon döwlet. Asyra gelen aýagy düşsün. O toýa maçyk ýuglap edýän agzyrçylykda sagaman sowmak şuň ýaly toýlar hemmemde meýetleresin. Sag bol. Bereketli köp sag bolun, toýlaga aýdan ardolaňyz hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun. Gadyrly mehmanlara toýmyzyň ilkinji ajaýyp sözler üçin eger kyn görmeseňiz bir gezek sabak salalyň eger mümkin bolsa köp sag bolun. Ine şeýle ajaýyp sözler bilen Daýhan Birleşigimiziň başlygy toýlaga toýmyzy açyp berdi, aýdan ardolar hasyl bolsun. Onuň näme gadyrdarlar şu günkü toy siziň toýuňyz bugünkü ýatdan çykmajak şatlyk güni bolam siziň günüňiz. Gelingine ajaýyp zamanamyzda ajaýyp döwletimizde döwlet ojakdyldan tölenýän owadan ýaşanyň bagy toýuny bugün hemmen bilelikde ulu şat, ulu şowkun bilen çapakdyr tanslar bilen ajaýyp arzulamyz bilen geçirilýän. Şanadar toýmyzyň başynda ýaglanjak ilkinji söýgü aýdymy siň üçin ýaglanar. Şonuň üçin ýa gaýsymyz ýalyk bu gözeliň içinden saýlap seçip alan teoriýaryň Laçyn bilen seni toyun başyna orta wasansana çagyrýar. Döwran Nuriýew tarapyndan ýerine ýetiljek toýga aýdymy diňe siziň üçin. Janyňyz sag bolsun. Toýuňyz gutly bolsun. Berekallah. Senne yüreğim senne men kalbıma girdin seninle toyda nikahlarıydı arzu
geçer her yıllar üstünden kaçıyor gözlerime bak yar gürüler arzular seçiyor söz veriyen seni söymeni sen bilen bağıt kurmağı elmedam bile olmana söz veriyen seni söymeni sen bilen bağıt kurmağı elmedam bile olmana söz veriyen söz veriyen seni söymeye sen bilin bağıt kurmağı elmeden bile olmağı söz veriyen seni söymeye sen bilin bağıt kurmağı elmeden bile olmağı söz veriyen seni söymeye sen bilen bağıt kurmana elmedam bile olmana söz veriyen Berekalla köp sağ olun. Mehman yaşlarımda klassdaşları sizem köp sağ olun. Yine toylanýan döwra toýmyzyň bir-birine münasip oğdan yaşlarına dünyadaki oğdan durmuşu elbette oğdan bağıtardı oğudup olaryň toýlaýany bağıt toýuny bugün günümizde ulu saat ulu soğukun bilen yaşlarımın sanyna sezenjek iň bir azaýyp arzulamaz bilen dowam ettirip şöýerde toy mikrofonumyzy ilki bilen yaşlarymyza sanalar arkaýyn oturup beriňi bugün siziň iň bir saat günüňiz bugün siziň bağıt toýuňyz gaýsary oturup toýuňyz synlaň şeýde toýuň dowamly ediň oturmaň arasynda 10 ýyla bilejan hormatly klassdaşlar, mehriban gudalar, toýmyza jemlenen ähli mehmanlarymyz bilen orta çykyp tantanamy ýadyňyzdan çykarmaň. Toýuňyz gutly bolsun. Biz wada toý mikrofonumyzda şöýerde ýaşlarymyzyň bagyt toýuny gutlap özleriň ýüreklerine eksilmez arzulary beslep, olaryň mehriban toý şaýatlary, ýagny ýigdimiz sanadaryny hormatly dosty Döwran, Laçyn geliniň mehriban boýdasy Maral. Toý şaýatlary. Toý mikrofonumyzda garaşýar. Şuňka azaýyp günümizde, saatlikli toý günümizde sizem gelip ýürek arzulaňyzy köp sal mehmanlarymyzyň arasynda dostuňyzy, boýdaşyňyzy sözläp gutlap berseňiz toý saatlygy hatam artardy başyny. Ýaşlarymyzyň mehriban toý şaýatlary. Sana doba Laçyna batly buran batly ýaşy. Tawatym. Çöram Laçyn sana zerlen batly tawatym. Köp sağ olun. Mehman toy şaýatlary aýdan ardolaňyz hatyl bolsun toýumyzyň ilkinji azaýyp sowatlary dostlar boýdaş tarapyndan goşulýar. Berekalla. Berekalla. Köp sağ olun. Hormatly dostlar, köp sağ olun mehman boýdaşy. Aýdan ardolaňyz hatyl bolsun, ýaşlarymyz alan ilkinji ajaýyp toý sowgatlaňyz gutly bolsun. Toý günlerine olanmak nesip etsin. Ine görüşimiz ýalyk döwletli ozakda uldan toýlanýan ýaşlarymyzyň toýuny gutlap çar tarapdan uzak ýollardan mehmanlarymyz gelipdiler. Elbetde olar ýüreklerine ajaýyp arzulary beslep ellerine toý sowgatlaryny alyp toý tasaňyzy beda oturýarlar. Şeýlelikde ulu hormat bilen toy mikrofonumyza ýigidimizine sanalaryny daştan akynden gelen ähli ejekeler toplumyny çağıralyň hemde bugünkü toy gününe ejekeleriň söýlejek ýürek arzuwlaryny, ýürek joşkularyny gelin hemmäňiz bileze dinläliň. Başyny ähli ejekeler toplumy daştan gelen akynden gelen mehman ejekeleri
Ezekeler toplumu. Mümkin olsa toy mikrofonuna gelmenizi xahiş edýär. Ýaşlarymyzyň bagtly gününe, ýaşlarymyzyň toy gününe sizem gelip, eliňizde toy mikrofon alıp, ýüregiňizde besen azap arzulaňyz bilen, odan ýaşlarymyzy gutlap berseňiz, toy saatlygyny, saatlyk şowgyny şowgaşdyňyz bar. Gelin, Ezekeler toplumu. Sağ olun menem. Şajan bilen laçyn bagtly durmuş. Ardy öten bagtly bolun. Şuleýe gelen aýagy düşsün. Agam bilen gelejeme hurmatyňy bersin. Hudaýym elmedama şuleýe toý dikkelelin. Doğuncum, şajan bagtly bol alan gelen bilen bagtly ýaşa. Elmedama öýümizde gülüp oýnak gedim. Sağ olun. Ýene bar Ezekeler. Söz Ezekelere köp sağ olun, yine de bar mı ha Ezekelerinin merhban Ezekeleri toy mikrofonuna da garaşar. Onunla beylek Ezekeler gelýänçe geriňine söz Ezekelerinin azap toy tawgatdyny goşurdylyň ýaşlarymyza başyny. Aýdym tazaň astyny toy tawgatlar berekella. Sağ olun, seslerden mehman Ezekeleri, zanına sağ olsun, aydan ardılaňyz hasyl bolsun, odan ýaşlarymyza alan ajaýyp sowgatlaňyz gutly bolsun. Sördüne gelenjeler toplumu diýip ýazylypdyr. Mümkin bolsa şanadar ýigidimiziň ähli gelenjeleri bar bolsaňyz toy mikrofonuny ajaýyp sahnamyza gelmeňizi hormatlan haýyş edýär. Ýaňyna gelmäge ýetişmedik Ezekeler bar bolsa olaram gelip berdiler. Ähli gelenjeleri, daşdan ýakynyň gelen mehman gelenjeleri hemde Ezekeleri. Başyny toy mikrofonumyza siziň hyzmatyňyzda bugun günümizde sizem gelip iňirtiýi ardulaňyz bilen ýaşlarymyzyň bagtly gününe olaryň toy şatlygyny paýlaşyp söhbet bermeňizi haýyş edýär. Gelin ähli gelenjeleri hemde Ezekeleri. Gadardarlar, şöyle toğustur berilenine kamera at tutulacak değildir. Bunun iki tane sebebi var. Birinciden azıcık vaqt tırş etleniyor. İkinciden mene bağışımada gede geçirip kollektiv versek tam oynamağa vaqt köp bolýar. Şonuň üçin men adım tutulmady. Men gurulacak değil. Men adım yazmandyrlar, toğudum berjek değil. Men öýkeledimden oý pikiриňizi goýuň. Toya geldiňizmi, kim ejekady bolsa, kim gelenjek bolsa, kim daýdasy bolsa aýdylamaat gelip bir çağı söz bilen meselem toyuň gutly bolsun diýip getiren toğudyňyzy goşuryp bilersiňiz. Hem ýaşlarymyz sizden öýkelemez, hem sizi sözlep kameradan ýadygary galarsyňyz. Başyny ähli gelenjeler hem de Ezekeler toplumy. Şanadar bagtly bol. Gelen aýagy düşsün. Artgaly döwletli gelen biri bolsun. Iň bagtly men diýeleňe bagtly bolun. Sağ olun, bagtly bolun, sowatmy. Berekella köp sağ olun. Gelin Ezekeler gelenjeleri. Şajan laçyn bagtly bolun. Elmedama bagtly durmuşdaýar. Berekella köp sağ olun mehman gelenjeleri. Aýdan ardulaňyz hasyl bolsun. Ýene de barmy ha? Gelenjeler toplumy, ýigidimiziň Ezekeleri toy mikrofonu size garaşýar. Başyny. Gelin. Bagtly bolun. Berekella. Köp sağ olun sözden gelenjeleri. Yine barmy gelenjelerinden? Onun näme gelenjeleri toýmyzyň hyzmaty bilen biraz ýetişen nädirler? Olar gelense sözden gelenjelerin toy tawgatlaryny goşurdylyň şeýerde. Hani şowguly sazamy bilen toy tawgatlary. Başyny.
olun. Sözden gelinceleri canına sağ olsun. Yaşlarımıza toy toğutluğunuz kutlu olsun. Yine toymuzun başına meri yaşlarımızın şanı tedüneyene ardular, toğutların ahliceti hazır olsun. Olara koşulan toy toğutlarım kutlu olsun. Yine o zaman ekvarlar gelin toy toğutlarını ağzı ağra kesmedeliyin. Toy vedek aydım sadır deyiptirler. Yine yaşlarımızın bağ toyun utlak gelen eklim ihmallarımızı elbette toy gününü orta tanıtmaydan samada çağırıyad. Hem de ne bağışıyımız estrada yıldızımızı Duran Uğray'ın azab aydın saatın aslında tatildiklerini hormattan xahiş ediyaz. Toylarını toylarsını coş akşayım. Berekallah. Toylar kutlu olsun, yaşlar baktı olsun. Hemen atağına çağırıyam. Gelecek söyünüm, şanını aydım düdünüm. Sevgimi anan deyip Mecnun'un dolup giderim. Senlelecek söyünüm, şanını aydım düdünüm. Sevgimi anan deyip Mecnun'un dolup giderim. Anan ay canın seni söyleyen denge denge. Kösem ay bu kömlümün anan man diye diye. Kovuşsun aşık güvün, aşık bilgilim gülüm. Anan ay bereyelim, aklım oluruz dileceğim. Sevgim sana söyünüm. Yardım etin gerek bana, yardım edeceğim bana, farklı yaşamana. Ananay bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana söyünüm. Yardım etin gerek bana, yardım edeceğim bana, farklı yaşamana. Senin arzu dilegin bir sen ister yüreğim. Ne deysen kayıl gönlüm, anan geregin verelim. Sen benim arzu dilegin bir sen ister yüreğim. Ne deysen kayıl gönlüm, anan geregin verelim. Anan ay canım seni söyleyen denge denge. Kösem ay bu kömlümün anan man diye diye. Oğuşsun aşık güvün, aşık bilgilim gülüm. Anan ay bereyelim, aklım oluruz bileceğim. Ananay bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana söyünüm. Yardım etin gerek bana, yardım edeceğim bana, farklı yaşamana. Ananay bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana söyünüm. Yardım etin gerek bana, yardım edeceğim bana, farklı yaşamana. Ananay canım seni söyleyen denge denge. Kösem ay bu kömlümün anan man diye diye. Kovuşsun aşık güvün, aşık bilgilim gülüm. Ananay bereyelim, aklım oluruz bileceğim. Ananay bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana söyünüm. Yardım etin gerek bana, yardım edeceğim bana, farklı yaşamana. Ananay bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana, dinle bu sevgim sana söyünüm. Yardım etsin gerek bana, yardım edeceğim bana, farklı yaşamana. Toy bugün hani gel bugün, toy bugün, gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alan peridadım gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Aklım alan peridadım gelsene.
gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Aşka salan mehribanım gelsene, aklım alan peridadım gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Keşten ağaç ayana, sevip seni canım beter ayana. Seninle bakıp geleceğimi duyuyorum, aklım alın perivadım gelsene. Gel bugün, toy bugün, gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alın perivadım gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Aklım alan perivadım gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Gel bugün, toy bugün, gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alan perivadım gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Aklım alan perivadım gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Son 2 3 sana. Güzeller içinden biri seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden biri seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden biri seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden biri seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak, oy oy oy. Tır tır edip söylenmesek, kan ter içinde eğlensek, son gülenin hatırına, oy oy oy. Güzeller içinden biri seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden biri seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Koşulsun hemme şadlanıp dine Tans edeli toy günü bile Biz bugün asla durmalı Gel şokunumuz dolsun bu gece Biz bu gecede kaldırıp eli Oyna şadlığa doldurup bugünü Biz bugün yine toyda şadlık şağılan günü Biz bugün yine toyda Bağıt dilenin yaşlara Oyna bu sada Gel bize koşulun Gel karada durma Oyna bu sada Gel bize koşulun Aydım kinglen bir bilen Sen aklımı yalyan, sen yüreğimi yalyan Şeydip bana bakyan, sen beni yakyan Sen aklımı yalyan, sen yüreğimi yalyan Şeydip bana bakyan, sen beni yakyan Biz bu gecede kaldırıp eli Oyna şadlığa doldurup bugünü Biz bugün yine toyda, şadlık şağılan günü Biz bugün yine toyda, bağıt dilenin yaşlara Oyna bu sada Gel bize koşulun Gel karada durma Oyna bu sada Gel bize koşulun Aydım kinglen bir bilen Oyna bu sada Gel bize koşulun Gel karada durma Oyna bu sada Gel bize koşulun Aydım kinglen bir bilen Berekella köp sag bolun. Taň soýnana yigitler, gyzlar, ýaşlylar, ýaş kişiler hemmäňde köp sag bolsun. Aýdýat elleriniňde, aýaklaryňyzda güller bitene başymyza sizem köp sag bolun. Owazyňy diňe belentine sana. Biz olsana odan ýaşlarymyza eňsilmez bagtardy bolup toýda baram diýende şartlyk şowuk bilen hem de sözünçiň azap arzulamaz bilen dowam etdirip şördüne ýaňyna gelip yetişmedik gelnejelerini ulu hormat bilen toy mikrofonumyza ýene çağıralım yigitimiziň gelnejeleri. Ahli gelnejeler toplumy. Gelin. Yine bir gezek toy mikrofonumyza çağırýas mikrofonumyza garaşýar. Bugüne özüňiziň iň gowany ýurjyňyzy bagyt toýun toýlap durmuş ýoluna gadam basýar. Şeýle saat gününe ýürek joşgularyň sözlemeli wagty geldi. Başny. Sağ olun. Aşrağı artikul gelneje neşfunsun ağzı bir maşgalaňyzda. Biziň ağzı bir maşgalamyzda ulu şatlyk ulu dowara. Jigim Şajan gelinimiz laçyn bagtly bolun. Geliniň aýagy düşsün, başa şak dili ýumşak bolsun. Hyzmaty bersin. Dünýäde iň bagtly mendiýeli ýaşlaryň bagtlysy bolmagyny tüýsüremde maşgalamyzyň adyndan ýene bir gezek gutlaýan görjeňiz gowuluk bolsun. Indi kelişiwler aktyk toýlarda hemmämiz şöýdip üýşüp oturmak nesip etsin. Sağ olun. Sowgadymyz bar, goşulma arzusa dedim. Sağ olun. Aşrağımı artikul geleceğime hizmeti yürüsün bağıtlı olun. Yurjim Şajan gelinimiz laçyn bilen tutýan durmuş toýuňyz bilen gutlaýan. Şu asyrdaý bilen artikul daýdama hyzmatyň buyursun. O inniki ýyl aktyk toýlarda da şeýdip oturmak hemmämde meýesir etsin. Ay. Bagtly boldy ýa. Şajanay. Şajanay bagtly bol. Şajanay bagtly bol.
Sajanay batlı ol. Köp sağ olun. Sizem sağ olun mehman gelenceler aydan ardylaňyz hatyrly bolsun. Şeýle ajaýyp sözlerden soňra elbetde ýaşlarymyza toýda gotlar garaşýar. Şöyle ine gelenceler tarapyndan gowşurdalyň. Berekellah. Şördüne toy tawgatlar mehman gelenceler tarapyndan owadan ýaşlarymyza bagtly gününde. Gelenceler köp sağ olun, aydan ardylaňyz hatyl bolsun. Ýaşlarymyz alan toý tawgatdaňyz gutly bolsun, netip etnip. Edil häzir dogallaryny çağırjak boldy bu sörde ähli dogallary, ähli inleri hemde insi sörde nazara gelden toýmyzyň iň esas sowgady bolan nikahyny goşuryp bermegine haýyş edelim. Ýigidimiziň ýagny şanadaryň ähli dogallary, ähli inleri hemde insi nazara geldi. Nikahyny goşuryp bermek bu toýda siziň paýyňyza düşdi. Gelmeňizi haýyş edýär. Ähli dogallar toplamy, ähli inleri. Seň adyň kim? Sajanaga batlı ol, daýmal bol. Oh. Ana eşitdiňmi? Burada görüp geldi. Tugoleme. Berekellah köp sağ bolun. Mehriban dogany aydan ardylaňyz hasyl bolsun, janyňyz sağ bolsun. Biz osyny toy mikrofonumuzda ähli dogallar toplamy, ähli inleri hemde nazar geldi. Başny ýürek arzulaňyz sözläp nikahy ýüzüni goşup bermeňizi haýyş edýär. Ağam şanazar geleceğimle aslen batlı ol. Ene matağınız matın örtün gelece oğatın ulan girip kulun ulan çık. Türkiye Rut Bolkasını işlap veren ağam Bedirgen'in adından kutlayan batlı olun. Ayağın tutsun. Nikah yüzüğüme koşulma örtseydin. Berekellah köp sağ olun. Şeýle azap sözlerden soňra ene mehman insan nazar geldi tarapyndan toýmyzyň esas sowgady. Nikah ýüzügi berekellah. Başny bravo. Berekellah köp sağ bolun. Mehman dogallary, nazarga sağ bolun. Ardylaňyz hatyl bolsun, ýaşlarymyz arana toý tawgatdaňyz gutly bolsun. Goý siziň söýüňiz päk, nikahyňyz ýekatek bolsun. Janyňyz sağ bolsun. Edip mehmanlar ine owadan ýaşlarymyzyň bagy toýuny otap ýagny şanadar ýigitimiz bilen 10 ýyllap bir mektepde belezi okap, sowgat alan, bilim alan, edepdir terbiýe alan, ilim alan hormatly klassdaşlarym. Azap arzulary beslenip Behran klassdaşynyň bagyt toýuny gutlap, toýda baramyza gatnaşyp oturýarlar. Toýmyzyň şeýerinde mümkin bolsa 10 ýyl bilejekan hormatly klassdaşlaryny biragdan toy mikrofonumyza çağıralyň hemde Behran klassdaşlarynyň ýürek arzularyny, ýürek joşkularyny dinläliň. Klassdaşlar toplamy.
bugün bir klasy 10 ýyl oturup 10 ýylyň okuwdy okanlary geldi. Bir partada mudama bil oturup düzme beýannama ýazarlary geldi. Gunurmany gatnap Edil mektebine bilmeýän belli edip defterini 10 ýyllap Thomasonga ýalnyp gegine gyşyň aňzygyna dödelleri geldi. Her bir ýyşygyň söýýeti bolup, söýgüýiniň syýlagyň eýeti bolup, bir ol maşgalanyň eýeti bolup, oz basyp uýulan gözelleri geldi. Ine 10 ýyllap özüniňe iň bir şatykly durmuşyny bileje geçiren mehriban klassdaşlary başyny toý mikrofonuma siziň hyzmatyňyzda gelin klassdaşlar. Sanadary dost bagtly bol, bagtly ýaşa. Klassdaş bagtly bol, elmidan bagtly ýaşa. Şajan dost bagtly bol, alan geldiň, öýüňize aýagy düşdün, bagtly bol. Klassdaşym hemde dostum şanadar. Goň söýen ýaryň laçyny bilen bagtly bol, elmidan bagtly durmuşda ýaşa. Şu günden başlap düýün tutýan agdyber maşgalaňyzyň tuğdaga jiýaly sütüni berk hemde sagdyn bagtly maşgalaryň biri bolmagyny arzu edýän. Aşyragymyzdyr artikul gelenejemiziň hem agdyber maşgalasyny Kerim agamynyň döwletli ojagyna şuňky toýlanýan gelin alma toýlarym Allahjan ýene toýlanjak toýlaryň sebäpkary bolsun. Köp sag bolun. Klassdaş bagtly bol. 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 Sanadyr klassdaş bagtyň baky soran açynan bagtly bol, bagtly durmuşda ýaşaň. Agdyr maşgalaňyzda tutulýan ilkinji toýuňyz gutly mübarek bolsun, toýlaryňyz toýulaşsyn. Sag bolun. Bagtly bolun, gelen-geliniň aýagy üçin hyzmat bersin. Bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Şanazar laçyny bilen bagtly bol. Bagtly bolun, bagtly durmuşda. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Gataşym sanary bagtly bol, Allahdan jaňyň taw bolsun, ömrüň tok bolsun, goç-goç ogluň bolsun, aýaly gydyň bolsun. Sag bol bagtly bol. Gelmäň gataşyňyzdan gutlaýan. Köp sag bolun, hormatly klassdaşlary, janyňyz sag bolsun. Şerden klassdaşlar tarapyndan ajaýyp sogatlar gowşular. Hemde mehman klassdaşlar bilen bilelikde ajaýyp toý palatgadyna ýadygaryk surat etişler. Berekellah, sag bolun, janyňyz sag bolun klassdaşlary. Köp sag bolun klassdaşlary, janyňyz sag bolsun. İşleriňizden medam üstürüp ömrüňiz bolsun, ýaşlarymyz alan toý sowatdyňyz gutly bolsun, mübarek bolsun. Edil mehmanlar eger mümkin bolsa, edil häzirki wagtda telefon arkaly Türkiýe döwletine zähmet çekip beren ýegeni haýtbaýym. Ýaşlarymyzyň bagyt toýuny gutlap bermäge ursa soratdyr. Eger kyn görmesen gelin ýegeni haýtbaýym gutly sözüni telefon arkaly siziň dikkatyňize ýetireýin. Oldumy? Birgelik sabak salaryň. Haýtbaý üçin berekelerine şeýle azaýyp sözlerlerini Türkiýe döwletinden ýörýte telefon arkaly sanadarlyny lasym geliniň bagyt toýuny gutlady. Aýdan ardalar hasyl bolsun, ogam işlerin müdama oňra bolsun. Biz o toýumyzy ýene de azaýyp ardalarymyz bilen dowam etdirip toý mikrofonumyzy döwletli maşgalanyň täze garandaşlary, şu günden şeýlek sanadaryň iň ýakyn garandaşlary boljak. Toý taşamyzyň töwerini bezap oturan gudaly mehmanlarymyz gelin sideme. Uly hormat bilen toýumyzyň ene şeýerine azaýyp toý takramaly çagyralyn hemde gudalarymyzyň ýüregine besläp gelen tüýji arzuwlaryny dinläýin. Başynda gudalarymyz lasym gelinimiziň ähli mähribanlary, ýagny guda tarapdan döwra toýumyzy gutlap gelen ähli mehmanlarymyz, onuň ene maşgala agdalary, ejekeler, dogallary, boýdaşlary, goňuşlary, obadaşlary, ýagny ähli gudaly mehmanlarymyz, döwletli maşgalanyň täze garandaşlary, gudalarymyz.
Södege sizenlere azaýyp şatly fırsatlarda sizem gelip ýürek arzuwlaryňyz, ýürek joşgularyňyzy köp sal mehmanlarymyzyň arasynda ýaşamyzyň şanyny söýdäp bermeňizi ul hormat bilen haýyş edýäs. Laçyn dogan bagtly ol. Oňşym laçyn bagtly ol. Mehriban yegenim laçyn şanadar bilen bagtly ol. Allaha näme elmidama uzak ömür ak yol ak pata arzu edýän. Ne watany önne gulluk borçyn ýerine ýetirip beren inim hem maksat geldiň adyndan bizi gutlaýan. Sag ol. Laçyn doganym şanadar bilen bagtly ýaşa. Ece kamlaçın şuna şeyler giyimiz olacak şanalar bilen bağıtlı ol bağıtlı yaşa. Ece kamlaçın bağıtlı ol. Oydaşım laçın bağıtlı ol. Doğanım laçın bağıtlı ol, bağıtlı yaşa gelenlerine ayağın düşsün, kaynanana kaynatana hizmetin versin. Ece bağıtlı ol. Doğanım laçın bağıtlı ol. İyi bağıtlı olursun yal olsun. Kaynan bilen kaynatan hizmetin versin. Doğanım laçın giyimiz şazamına bağıtlı ol. Laçın şanadır bağıtlı ol. Gaýlaňa hürmetin buyursun. Laçın bağıtlı ol. Komşum laçın bağıtlı ol. Qarındaşım laçın bağıtlı ol. Ece kamlaçın bağıtlı ol. Joram hem klasdaşım laçın bağıtlı ol. İň bağıtlılardan bağıtlı yaşa. Bağıtlı ol. Baldydım laçın. Ece kamlaçın bağıtlı ol, bağıtlı yaşa gelenlerine ayağın düşsün, hürmetin versin. Bağıtlı ol. Aja bagtly ol. Köp sag bolun, ýagşy arzuwly mehriban gudalarymyz, aýdan arzuwlaryňyz hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun. Şerden gudalar tarapyndan ýürete toý sowgatlar bar. Ýaşarmadyň bagtly önüne berekellah. Berekellah köp sag bolun. Seslerden ähli gudal mehmanlarymyz, janyňyz sag bolsun, odan ýaşarymyz. Bagtlygyňyzda gowşulaýan azaýyp toý sowgatlar gutly bolsun. Netibetini ine gudalarymyz ýaşarymyza getiren toý sowgatlaryny gowşurtdylar biz bolsa. Şerde toý mikrofonumyzy sanadar ýigidimiziň toýuny gutlak gelen ähli daýlaryny ýegerlerdir çykarlaryny çagyralym. Ondan soňra gedegene mahmalawaly bagşlamada geçirip bagyt toýumyzy aýdym tazam bilen dowam etdirer. Şeýlelikde ähli daýlary ýegerleri çykarlary başny ýigidimiziň hormatly daýlary ýegerleri daýdalary çykarlary toý mikrofonumyzy da garaşýar, ajaýyp fırsatlarda ýürek joşgularyňy söýläp bermeňizi haýyş edýän. Şanadar, edil häzir ýene de telefon arkaly gutlaw söz size ýetirijek boldur. Daýdalar, ýegerler, çykarlar, daýlar. Geldiňizmi? Başyny. Sag bolun. Şanadar ýegenim laçynjan bilen bagtly bolun. Goýtyda udak ömür berip jan saglyk arzu edýäris. Gelen ýerinde hyzmatyňyzy bersin.
Şanalar yegen. Bagtly bol. Laçyn geliniňe hyzmaty berdin. Gaýnakajyma, aşyr daýyma. Balkan welaýatynyň belik şäherçetinde işläp ýören daýym döwletiň adyndan hem gutlaýan, şuleýa daýma toý dik geleli. Gaýnakajyma da serpaýym bar. Yegenim bagtly bol. Dadam adyndan gutlaýan. Şaçan bagtly. Men sana gül bereyim, bagtyn olsun gülýär. Men murtyle geden gaýdym bolmaň. Otu ak paktan otu tanam tanamasan tanak koyan kakam olim aktarmen. Şacan baktılar. Şacan çıkan baktılar. Awalın yeğenim şacan baktılar. Bir ömür baktılar. Yaşa gelen elin ayağı düştün. Ecekeme daima el tersine gaylan hem beni hizmet versin. Şanalar yegen bagtly bol, yegenim laçyn bilen bir ömür bagtlaýan. Çıkanım şajan alan gelin laçyn bilen bagtly bolun bagtlaýaşa. Toğadyma. Şajan laçyn bagtly bolun. Şajan yegen, laçyn yegen bagtly bolun. Artyk gülecekeme aşyr daýma hyzmatyňyzy bersin. Toğlanyňa. Aşyr daýy, artyk gül daýy da sağa çıkılan bagtyna won, gutly bolsun toýlar. Bagtly bolun. Daýdama daýma hyzmatyňyzy bersin. Şajan laçyn bagtly bol. Daýma daýdama hyzmatyňyzy bersin. Hemen gurladыңызmy? Gurlamak ýokmy? Ahli jaňyda köp tawatyny aýdan sördüne daýdalar, yegerler, çykarlar aýdanar dolaňyz hasyl bolsun, indi bolsa ýaşlarymyza ýürete getirilen toý tawgatlar bar. Mehbarlar tarapyndan gelen ajaýyp sazan asyny toý tawgatlar goşuldylar. Berekallah. Köp sağ bolun. Çeşitden daýdalary, yegerleri, çykarlary aýdanar dolaňyz hasyl bolsun. Owadan ýaşlarymyz alan toý tawgatlaňyz gutly bolsun, näçe etsinip sanadar ogluňyz bolsun, belint bolsun, başlary, gyýdyňyz bolsun, gyýma bolsun, gaşlary. Yatmasyn öýüňne çagat etleri, akçy bäbekleri marduga diýip ilk bilen seni teoriýaryň bilen orta tanda çagyrýas, klassdaşlar, gudalar, yigitler, gyýyzlar, goňşlar, owadaşlar. Umuman aýdana şu gözel toý paratynyň içindäki aklym ýykmalarymyz orta tanda çagyryp gelen ýaşlaryň bilen bilelikde bugünkü toý gününe hemmem düýsüp tanda edeliň. Siziň üçin estrada ýyldızymyza Döwran Oreýoň sowukly aýdymlary toýda ýanglanar. Joşaksym. Döwran ekazymyň tolukmandyr. Sanadara Türkiýe döwletinden okap beren agan bezirgenem ýöretine telefon edip gutlap berjek diýe eger mümkin bolsa şonuň gutlagyny dinlemeňizi haýyş edýän başlyny. Bezirgen salamu aleyküm. Sen goýmusyňyz? Okullar goýmy? Ene hemmek sen gutlak sözüňi häzir dinler, aýdy bir mikrofony telefona goýun bolýarmy? Bolýar. Şajandan bagtly bol, bagtly ýaşa. Owadan ýaşa, agdyr ýaşa. Biri-biriniň söýüp ýaşa. Oy Allah zat siziň batyňyzy oňup ýaşa. Ejeme dädeme hyzmatyňyzy bersin. O ştoy video çeker destan studiosunda da köp sağ olsun aýdýan. Eşinde ulul sürpri ardy diýip men silap tos gezip beren üçin köp sağ olun. Allah jan tüz güllerde şeýde bir saçakda oturmak hemmäni meskel etsin. Köp sağ olun, bagtly olun, bagtly ýaşa, owadan ýaşa. Bilen siziň batyňyzy oňup ýaşa. Sağ olsun. Başyňyz dik bolsun.
Boldu mu edilen? Bolya. Sağ ol. Qaydağını soğudan qaytmany atın çıkar mı? Bolya. Yaş. Ine Şeylazab arzularının ağasam toyda varamız kutlap berdi ona näme? Sana da sen ýadansın ha. Orta tanda çağıran, fevri yarın bulan oturmak bolany. Kılatışlar kudalar, aklı jaňydy. Hani toy saçagynyň akly mykmarlary tasmeden jamyz size garaşar. Joşakşym, berekallah. Gökçedir obası, cerenim jorası, kıyıların sereti cennet. Aşka vadarası, yürümün yarası, gelir göresim cennet. Sen orin karadın, yürüme yaradın, kıyıladın gölledim cennet. Sen orin karadın, yürüme yaradın, jorana sordum cennet. Aşığın men nuri, varan yerim uri, çekerim varın cennet. Aşık kırıydari, olma ödgen yari, gelir göresim cennet. Sen oraya karadım, yürüme yaradım, kıyıladın gölgedim cennet. Sen oraya karadım, yürüme yaradım, çoranan sordum cennet. Yıkıdım oturyan, kaygıgamı batıryan, seni yatlap geçiryan, ayım günüm maralım. Yıkıdım oturyan, kaygıgamı batıryan, seni yatlap geçiryan, ayım günüm maralım. Maralım ay maralım, nerede bolsam varalım, ayda sen ayrı tüyedim maralım. Maralım ay maralım, nerede bolsam varalım, ayda sen ayrı tüyedim maralım. Bakışta tüyünüm yarım bolay diyelim, sanki sen can vereyim, senin üçün maralım. Bir bakışta tüyünüm yarım bolay diyelim, sanki sen can vereyim, senin üçün maralım. Maralım ay maralım, nerede bolsam varalım, aydaysın sen ayrı tüyedim maralım. Maralım ay maralım, nerede bolsam varalım, aydaysın sen ayrı tüyedim maralım. Sasa! Hay berekallah! Sasam, yeah! onun versi men yönü sadı gözüm oynadı ovadan gürlecek
çekinerdin nedeni çekeyim ben min tapayın oğlum sen bana sen derman mana keva gerek gel bir bir yıllar mana kumara olmaz sevgide tapırsan söylersen yüreğimden kumara senin sevginden taptım ben söyledim ben yüreğimden Kella Sasa Gözüm oynadıp havadan gürlecek men Nire gitsin gidin dayanılacak men Gerçek çekinerdin nedeni çekeyim ben min tapayın oğlum sen bana sen derman mana keva gerek gel bir yıllar mana kumara olmaz sevgide tapırsan söylersen yüreğimden kumara senin sevginden taptım ben söyledim ben yüreğimden sen bana sen derman mana keva gerek gel bir yıllar mana kumara olmaz sevgide tapırsan söylersen yüreğimden kumara senin sevginden taptım ben söyledim ben yüreğimden Let's go. Son 2 3 4 Hadi beni Kella Hey hey Allah ya babam selam aleyk ya babam Allah ya babam selam aleyk ya babam Seydi Mansur ya babam Vincik'in zur ya babam Seydi Mansur ya babam Seni inni tümeli delmi Kütümeli delmi Sensiz men deli Sevgin men delmi Tümeli delmi Kütümeli delmi Sensiz men deli Sevgin men delmi Ye Coco Jumbo ye Coco Jumbo ye Coco Jumbo ye Coco Jumbo ye Walla katul palagio Macarena Watu pagallie iye kasakuma Walla katul palagio Macarena Macarena Walla katul palagio Macarena Watu pagallie iye kasakuma Walla katul palagio Macarena Macarena
करकू मेना मेना descan tu me mera jutta है जापानी ये padlun हिंदुस्तानी सर पे लाल टोपी रूसी जिलपी जिलपी हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी ये padlun हिंदुस्तानी सर पे लाल टोपी रूसी जिलपी जिलपी हिंदुस्तानी dale dale dum dale bakwe sama gale bakron mal gale yar kisi galo dale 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 dum dale bakwe sama gale bakron mal gale yar kisi galo dale dale
Gel yarım dans edip göğün açılın Şokun lisanı coşulun Alır elleri oyunu delleri Duy tonu duy bu ritmi Yadımdan dans edelim Eşit bu ağladığımı Dinle bu sözümü Sen diye Yüreğim oraya Sen diye Yürek seni küsüyor Sen diye Yüreğim oraya Sen diye Yüreğim küsüyor Make it jump and sweat Take me I wanna see Berekella. Son 2 3 Oynayın. Berekella. Hadi sağ. Berekella, berekella.